Bismillahirrahmanirrahim. 16. adı El-Qahhar Celle Celaluhu. Hudaý Taalaň Qahhar diýen ad tosunluk zadynyň biri. Yani galip diýdi, musallat diýdi. Hudaý Taalaň mulkunda hiç bir mahluqy ýok, meger Hudaý Taalaga muty. Hudaý Taala düşmenleriniň boyunny dewipde bilini ýadyryp da Hudaý Taala düşmenlerini har zelil etýär. Qahhar sıfaty bilen. Kehkeşandan tutta etemeçelli, yerin aşağından tutta yedigat göň defesneçelli, bu kadar möýmöjekler we bu kadar kuşlar we deryada ýaşaýan, jengilde ýaşaýan bu kadar insanlar, jyllar we Hudaý Taala näme diýär? Hemmesi men desturumyň, fermanymyň etegindedir diýip aýtýar. Hemmesi mutýada. Limenil mulkul yevm hatta kıyamet gün bolanda lillahil wahidil qahhar. Bun padişahlyk kim üçün yeke bolun, hemme zada üstün bolun Hudaý Taalaňky. Adamlaryň hemmesini bir lehzede diýreltjek. Hemmesini yekeje özi hesap kitap etjek, musulman dogan beheşte cehenneme ýiberjek. Mahlukat ya Hudaý Taalaga öz ihtiýary bilen Hudaý Taalaň fermanynyň aşagyna ýoksa da ejbaran gelmeli. El qahhar yani hemme zat Hudaý Taalaň mutiyonuna Hudaý Taalaň fermanynyň aşagyna näjele zindegimize getirmeli. Şol qahhar Hudaý Taalaga giň meýdanyna Hudaý Taala fursat beripdir, özümiz öz ihtiýarymyz bilen muty bolayly musulman dogan. Buýruklaryny bitirip menhiýatyndan gaçma bilen. Eger musulman dogan, eger Hudaý Taalaň qahhar syfatyny ýadymyza düşürip de ýene muty bolmasak, bir güni geler ejbaran idirdip Hudaý Taalaga muty ediler musulman dogan. Yani qahhar sıfatı yadyňa düşüp käde-käde Hudaý Taalaň azabyndan gorkup, Hudaýa, yürekler sen elindedir. Halan yerine ütgötýänlersiň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi. Ey yürekler ütgötýän, ey fikirler ütgötýän Hudaý Taala, men yüregimi dogry ýolda sabit durda ey bar Hudaýa diýenmişdik. Ey bar Hudaýa, senden gorkmadan bir migdar berke, şo gorkmak meni günäden alyp galsyn, günäge ötjek bolumda perde bolsun diýenmişdik. Ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayt ya şu musulman dogalları. Bir gece diye Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamberimiz men otogumda yatmalydy. Gece yarın oturdum gördüm düşekde yok Peygamberimiz. Otokda gişik, otağda böyle yalık ışıkta yok, karanqı elim bilen dörcele verdim diye. Birden mübarek davanına Peygamberimizin elim düştü. Degdi. Yakirrağına bardım gördüm secde edip yatı. Ey bar Hudaýa, sen azabından afuňa penah getirýän. Ey bar Hudaýa, sen gaharyňdan razyçylygyňa penah getirýän. Ey bar Hudaýa, seni öz ewşiň ýalyk ewip bilmeýän ey bar Hudaýa, meni bagşlawar diýip Resul-i Ekrem gije ýaryna dua edip etdi ýa-da musulman dogan. Yani qahhar sıfaty ýada düşürip käde-käde biz de Hudaý Taaladan gorkup bir göz ýaşy etmeli. Näjele zindegimize getirmeli. Hudaý Taala mutyg bolma bilen. Hudaý Taala qahhar. Emma sen özüň intejik bir gudretine ağlanyp da özünden ecizlere, beterde yetimlere, mazlumlara zulmedama. Fe emmel yetime fe la taqhar. Emma sen kudretin aşağına salmazatlan ba musulman dogan. Düşmenleň nihayet haterli düşmeninde öz nefsin. Nefsini mutigat özüne. Nefsin ýerine düşüp gitme. Eger nefsini ram edip bilsen, beýleki düşmenler, dewrektaşyňdaky düşmenler rahat senden şekestýär. Emma nefsin ýerine düşsen, onu hiç bir zat senden gorkmar. Bir adyňda hasiyetinden haýsy adam Hudaý Taalaň ya qahhar diýen adyny kanaýsa dünýäň hobby, dünýäni gawurmak yüreginden aýrylyp da Hudaý Taalany gawurmak ýerine geler diýip aýtdy. Ya qahhar, ýatjak bolanda bir 3-4 kedek aýt. Ya qahhar. Dünýäň muhabbetini men yüregimden aýyrawar. Öz muhabbetiň, dostluň muhabbetini getirawar diýip. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günahını geçtin. Hemmemizi bu dünyada abiray, ahirinde de iman, ahiretde beheşt cavidan nasip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.